Gepleyer Azatlyk Radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Eferde hepdeniň jem bilen men ýoksan anurwan. Bu hepdeniň esas temalary Azatlyk websaýtynyň en köp okulan makallarymyz, en köp dinlenen söhbetlerimiz türkmen lideriniň 100% ses bilen gaýtadan saýlanmagy. Daşary ýurt habar terişdelerini dünýädäki en howply stomatologyň galp saýlawlarda ýeňiş gazanmak barada aýdylan pikirler, Istanbulda damagy çalynan türkmen denanynyň ganhorlarynyň gözlegi, Istanbulda neşaýply bilen il teşkili tutulan türkmen denany barada boldy. Şeýle-de bu hepde Aşgabatda doğruların Garabazardaky nyrkynyň ýene gymmatlaýşy barada habar köp okuju çekdi. Berdimuhammedowler ses berýärler. Türkiýedäki türkmen migrantlarynyň aglabasy ses bermäge gelmedi atly videolarymyz en köp görülen bolsa, en köp görüňçü söhbetdeş çeken makallalarymyz Berdimuhammedow saýlawçylaryň 98% goraýynyň sesini aldy. Türkmen lider 100% ses bilen gaýtadan saýlanan atly makallalarymyz boldy. Siz hem Azatlyk saýtyny, sosial ulamlardaky sahypalarymyza girip söhbete goşulmagy, pikirleriňizi aýtmaga çagyrýar. Türkmenistan prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow anyny resmi kasam kabul edip, täze möhletine başlanandan soň baş kanunyna laýyklykda ministrler kabinetiniň wekilleriniň öz ygtyýarlyklaryny tawsyrmagy barada karara gol çekdi. Elbetde hökümetiň täze düzüm tasdiklanýança olar öz wezipelerini ýerine ýetirýär. Hepdeniň jemini türkmen lideriniň inaugurasiýasy barada habar bilen dowam etdirýär. Türkmen mediýasy bu dawara gatnaşanlaryň arasynda 12 fevralda geçirilen prezident saýlawlaryna dalaşgar bolan beýlek kandidatlaryňdy. Ýurda synçy hökmünde gelen daşary ýurt guramalarynyň wekilleriniň de bardygyny habar berdi. Merkez saýlaw toparynyň yglan eden resmi netijelerine görä prezident saýlawyna saýlawçylaryň 97%den gowragy gatnaşdy we 59 ýaşyndaky Berdimuhammedow ses berenleriň 97,69%-iniň gollugyny aldy. Emma Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylary paýtagtdaky saýlaw çastaklarynyň bir näçesinde bolup ses bermäge gelenleriň beýle köplük bolmagyny habar berdiler. Mundan başga sosial ulamlarda türkmen aktivistleriniň saýtlaryna saýlaw kampaniýasy döwründe ýol berilen kemçilikler, iş başyndaky prezidentiň şahsiýetiniň döwlet telewizionyasynda öňkülere garanyna hem köp götergilenýänligi, alternativ kandidatlaryň saýlawçylar bilen duşuklaryna bolsa az orun berilýänligi, Berdimuhammedowyň saýlaw güni kesgitlenenden soň raýatlara sowgat paýlamagynyň saýlaw kanunlaryny bozmak bolýanyny gaýdyldy. Şeýle-de Türkmenistanyň alternativ habarlar ugramasy Aşgabatdaky we Mardaky çeşmelerine salgylanyp saýlaw wagtynda ses berýänlerden dokument sorulmagyny, olaryň islediklerçe bülten atmagyna ýol berilendigini habar berdi. Emma Merkez saýlaw toparynyň başlygy Gulmurat Muradow hökümet maslahatynda hasabat berip, düzgün bolmalar we kemçilikler hakynda özlerine hiç bir şikaýetin edilmänligini aýtdy. Gıdanyň, Şanhay Hyzmatdaşlyk Guramasynyň we Islam Hyzmatdaşlyk Guramasynyň gözlegçiler missiýalarynyň ýolbaşçylary bolsa saýlawlaryň kadalyk geçenligini tasdik etdiler. Saýlaw toparynyň başlygy Muradow inaugurasiýa dawarasynda çykyş edip, saýlawyň hereket edýän kanunçylygyň çäklerinde hemde umumy ikrar edilen hukuk kadalaryna laýyklykda hakyky demokratik esasda, bäsleşlik, açyklyk we aýanlyk ýörelgeleri esasynda geçirilendigini aýtdy. Türkmenistan halkara hukuk toparlarynyň hasabatlaryny dünýäniň iň ýapyk we repressiw ýurtlarynyň biri diýip görkezlýär. Bu ýurtda garaşsyz metodun, garaşsyz siýasy partiýalaryň we hukuk goraýjy toparlaryň döredilmegine ýol berilmeýär we prezident Berdimuhammedow jemgyýetçilik durmuşynyň ähli puwdagyny bir kontrollyk etmekde tanqidlenýär. Türkmenistanyň prezident saýlawlary barada ingliz tilinde çap edilen habarlaryň köpüsini Berdimuhammedowyň alan 98% golaý sesi, saýlawlara gatnaşygyň 97%den gowrak bolanlygy barada habarlar anamsyz garşylandy. 12 fevraldan beri Türkmen lideriniň ýeňsini esasan öňkü Sowet respublikalarynyň ýolbaşçylary, Türkiýanyň, Hytaýyň we käbir musulman ýurtlarynyň liderleri gutlady. Inaugurasiýa dawarasynda bolsa, ol ýa-da beýleki daşary ýurt lideriniň gatnaşanlygy aýdylmaýar. Türkmenistana şu wagty senli halkara guramalar tarapyndan giňden ikrar edilen azat we adalatly saýlawlar geçirilmedi. Gepleyer Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini halkyň ses tapgyryndan daha şogully kärinneçi bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär.
Türkmen medeniýeti ýurtda daýhanlaryň yerden ýokary hasyl almagy, yerli bazarlarda owhajylyk önümleriniň bolçulugynyň döredilmegi barada ullukan adat edilýäni, önümi öndürjüler üçin ähli şertleriň döredilýäni hakynda ýygyderli maglumat berýär. Şol wagtda yerli medeniýetde daýhanlaryň öz kynçylyklary barada gurrun etmegine mümkinçilik berilmeýär diýip ýurt içinden gelýän habarlarda aýdylýar. Bu ýagdaý daýhanlaryň käbiriniň Azatlyk radiosynyň üstü bilen öz sesini eşitdirmäge synanmagyna sebäp bolýar. Habarçymyz Soltan Açylowa şeýle kärinneçileriň biri Gurban Soltan Ezitrabyndan özüni gylyç diýip tanadan kärinneçi bilen söhbetdeş boldy. Kärindeçilere her hektar üçin 150 kilogram dökün berilýändi. Şu berilýän döküniň yerler üçin azlyk edýändi barada aýtdyňyz. Döküniň azlygy hasylyň pes bolmagyna getirýärmi? Hazırlyk pes boyu kelte bolýar, körek az bolýar. Körekleri mayda bolýar. Sebäbi ýmit ýetenek o nime güýç ýok da. Ýa-da güýç gerekdi. Rasaýlym döwründe 500 kilo alýadyk şu hektar üçin. Häzirinde 150 kiloga geldi şu. Öňkü 500 kilo her hektara berilen hem tejribeden geçen norma bolmaly. Hawa geçen norma şu wagtlar biz tonna paýta tapşyrýardyk. Hawa yerler şu suw meselesinde birazrak kösenýärler. Şu suw meselesi ýanky nasollara bagyldy. Nasollara esmege gidýärler. Gerekleşdirme. O kalbada barmaly suw o törde kalbalara gitmeli, gerekleşip. O Aktepe mesela Aktepe tarafa gitmeli. O Aňry onun Waz tarafa gitmeli. Şu taýdan çykyp suw şu şawadyň nemesi bilen şoňa bölüp suw yetmezligi bolýar. Öleneş käbir etraplarda şu nasoslaryň plommalaryny gidilýändigi aýdylýar. Şoňa ellemege ihtiýar ýeten noktaga kärindeçiniň. Şular ýaly ýagdaý bolýarmy? Bolýar. Şu nimeni eşmek edýär de eşmek Aňry watgozdan eşmek edýärler de gerekleşdirmeli o. Ona şu gerekleşmeli döwründe size berilýän wagty şonu togry geçseňiz okmy? Yetip bolnak şonu. Goşmaça wagt beren okmy? Goşmaça wagt. Ýa-da ikinji bir 10 günde eşmegem 10 günde bolýar da. 10 günden soň ýene soňky neme sowarýar. 10 gün etseýärmi taň paxtalar? Paxtama şu atyk gijikdirýär şu. Çydap berýär, ýöne gijigýär da. Her zady wagtynda bolsa gowdy. Ine şu sawadyň özünde siziň pikiriňizçe ýeterlik suw barmy? Şonu gerekleşdirende de şol hemme ýetjekmi şol ýa yerlerinde suw barmy? Şonu bileýmedim. Sawada dol wagt durýany şol dymly duşa paýla berse ýetjekkäm hadi azlyk edýändir elbetde. Men o taraplaryny düşünmýän onu watgodyň özi gow bilýär. Näçe hektar kärinde ýeriňiz bar? 2 hektar. Şonu näme ekken? Şoňa buğday kalbodyň nemeden adyny ekýärse. Paýta. Özleri görkezme berýär. Hawa görkezme berýärler. Ya ekip berýär. Ekip berýärler, görkezme berip ekip özleri ekip o hyzmat ekip berýär. Ona şol paxtadan özüňiziň gerek möçerdäki ýanky berilen plan boşnamagy alyp bilýäňizmi? Tumoniallar bir kawatlar bir tonna 2 tonna yetmenem galýar o. Şu gowy nemedilmenden de. Gowka yer ganmandan o tekidleme gow geçilmenden. Tehnikalar ýeterlik dämi? Tehnikalarym sana gerek wagty gelmeýär. Şu 5 gün 3 gün ötürüp gelýär, osaň ol gijirä kelýär, köp ýerler osaň nimet göwürtmen galýar garaz. Şunu ýaldyrak da. Ene şol tehnika hyzmatlary üçin şertnamada tutumlar bar. Käbir daýhalar aýtdy, şoňa tölew bermeseň traktorlar gelen okdy. Şular ýaly ýagdaýlar bolýarmy? Kawatlarda Abdul Alperiyas Abdul zat ýok tordy diýseler. Indi getirmeli goýmaly diýip ýanky egilejek da, egilenmesin diýip özümi tap getirip goýup berýär. 10 ýyldan haberimiz gali. Naqd berimiz. Ene şu 2 hektar meýdana, 2 hektar paxtaňyz bar boldy, şoňa paxta maşin ýetdimi? Paxta maşin bilen ýaňyzmy ýa el güýçi bilen? Paxta maşini köp wagtdan beri paxta maşine görümde. Ýogam şu biziň nemede. Biziň etrapda paxta maşini aýlan ýöreni görmek. Vilayatda görýäňiz. Vilayat şu 40 ýyllyk sadylar özmetde bar diýe, berde bir etrafynda görüwünde paxta maşin görümde ýakynda. El güýçi bilen ýygmaga öz güýçüňiz ýetdimi? Hawa özi 2 hektar näme çawalar köp. Goňşy golamlar kömek edýär bir-birine şeýdip arkalaşýarlar da. Ene şu alýan girdejiňiz eklençädiňizde ýetdimi? Aýdym görlükler, azlyk edýär, hemterlik edýär. Bir wagtda boldy, bir janyň üstünden aýlandy, bir janyň üstünden tölew berdiler daýhallara. Şonu hem üçin ýatyryldy, şoň tebäm daýhalary düşündirýärlermi? Häzirim artyk maş tapşyranyňa köpürek berip durlar. O köpürek berip dur. Ene şu paxtanda 5 milyon bolmaly da, 5 milyon 200. Şonu 6 milyon 200, 1 milyon goşup durlar şoň. Artykmasyňa. O artykmasyňa. Plandan artykmys bolsa da şu. Hasyl taşyryp bolandan soň girdejiňiz almakda, ýyllyk girdejiňiz almakda kynçylyk dören okmy? Ýa ony wagtynda berip durlar häzir. Şu tutumlary nähilek garaýaňyz, tutumlar ýokary diýilýär. Tutumlary hawa köpürek. Häzir şonu ýalyrak hawa prezidentim galyp duraw. Hormatly dinleyijiler, daha şogully kärinnesi Gylyç bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz.
Gepler Azatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň zemini Türkmenistan we siýahatçylyk meselesi baradaky söhbetler dowam etdirýär. Golaýda Türkmenistanyň orsiýetli turistler tarapyndan iň az siýahat edilýän ýurtlaryň hataryna girýänligi hakynda maglumat çykdy. Hasanyň 15 fevralda Russiýanyň Alfa Strahovanie kompaniýasy 2016-njy ýylda orsiýetli turistler tarapyndan iň az siýahat edilen ýurtlaryň sanawyny çap etdi. Şol sanawy Türkmenistan hem ýeridirli. Şoňlum bir wagtda Türkmen medeniýeti turizme, ýagny siýahatçylyga Türkmen hökümetiniň uly möçörde serişde ýatyrýanlygyny, Hazaryň kenaryna urulýan kurort zonasynyň döredlenligini, otellerin gurulanlygyny, şertlerin döredlenligini habar berýär. Eýsem bu ýerde nähili meseleler bar. Biz bu arada Aşgabatly ýazgy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş bolýarys. Amanmurat, hem Türkmenistanyň siýahatçylyk meselesinde nähili kynçylyklar bar siziň nukdaý nazaryňyzdan? Türkmenistanyň siýahatçylygy uly mukdarda maýan ýatyrylýanlygy üçin siýahatçylaryň da az gelýänligi üçin bir ýerde şol az gelmegiň sebäbi bir näçe mesele diýreýär ýöne. Iň esas mesele Türkmenistanyň siýahatçylyk beýinjal zonalarda gurulýan ýerleriň ekologiýa ýagdaýyna üns berilmeýär. Belki şol ýeriň ekologiýa ýagdaýy öňkünden hasam zaýa pes görünüşe düşürilýär. Amanmurat, bir ýerde birazjyk anyklaşdyryp bilmezmi meseleni? Ekologiýa diýeňizde siz näme nazarda tutýarsyňyz? Men ekologiýa ýagdaý diýenimde ozal bilen şol siýahatçylyk hemde beýinjal sünnetlenen ýerlerde senagat kärhanalarynyň juda köp mukdarda falynýanlygyny göz tutýan. Meselen Türkmenistanyň siýahatçylygyň ümür ösen ýeriniň biri bolaýmaly Köýtänanyň edil gapdalyna bir kali zawodunyň gurulşy alınıp barly. Olan bir siýasatçylaryň aýtmagyna görä eýýän tüýlüň mart aýynyň aýagyna işläp başlajak. Türkmenistanyň siýahatçylyk beýinjal zonasy Türkmenistanyň ýüzüniň tuwazyp atlandyrylýan ýeriň biren bu awada Kaspy deňiziniň kenaryna awada beýinjal zonasy. Ine şu awada da dogrudan mihmanhanalar murulýar. Ýöne şol mihmanhanalaryň başyna da tebigatyň ekologiýasyna erwet täsir edýän zawodlardan, kärhanalardan diýwar çekilýär. Eger makul bilseňiz, men şol käbirin sanabyny bereýin size. Baş üstüne Amanmurat, aýtsaňyz gatyp bolar. Olar bilen Krasnovodskiýnyň 1943-nji ýyldan bäri işläp gelýän neft gaýtadan işleýän zawodlar toplumy. Diňeş zawodyň özüni 5000-den köprek işçi işleýär. Şu zawodlar toplumy da Abadadan 5 kilometrden azyrak aralykda ýerleşýär. Ýa-da bolmasa Ýylda gaz suwuklandyrýan zawod guruldy. Ony 3-4 ýyl bäri işleýär. Her ýyl 7 milliard kubmetr gaz suwuklandyrýan zawod Abadadan 30 kilometr çemes daşlykda ýerleşýär. Edil şol Ýylly pasyologynyň goloýuny her ýyl 1 million tonna polietilen we polietilene kwapdaş önümler zawodun gurulşy da güýçli dep alınıp barlýar. Bir ýyldan her gowra kwapdan işe girdirildi. Umum bahasy 2 milyard dollardan geçýän halkara deňiz portu urulýar. Bir deňiz portu Abadadan bolup bilse 6-7 kilometr daşlykda ýerleşýän deska. Abadadan 10 kilometr daşlykdaky Ufra pasyologyny, Abadadan 15 kilometr daşlykdaky Akbaş diýen ýerde uly mukdarda guruluş materiallaryny öňlerýän 2 tane ýer kärhana ýerleşýär. Ýa-da halkara aeroportu Abadadan 10 kilometr daşlykda ýerleşýär. Etler de urundan bäri Krasnovodsk şäherini hem de on goloy goltumlaryny test edilýän kärhana, ýani deňiz suwuna işleýän, energiýa berýän merkez üçin edýär. Şol testde urulan suwun garynlarynyň deňiz suwuny hapalaýanlygy hakda etler de saýyw derejesinde ýüzderli gurrun edilýär. Etler dargady ýöne test işleýär. Testin ekologiýa täsiri hakyndaky gurrun bolyn ýatyp garly. Şol tesem Abadadan bolup bilse 4-5 kilometr daşlykda ýerleşýär. Ýa-da esler döwri 70-nji ýyllarda Krasnovodskiýnyň goloýuny deňiz suwuny süýjedýän kärhananyň işi ýoly goýuldy. Ony şol wagt Fransuz kompaniýalary alyp barýardy.
Tez arada süýjedilen deňiz suwunyň garynlarynyň, ýagny işlenen suwuň deňizin ekologiýasyna erbet täsir etýärligi ilmi taýdan subut edildi. Şol iş öz döwrüne, etler döwrüne ýatyrylypdy. Ine 3 ýyl bärim ol täzeden dikeldildi. Oň ekologiýa ýetirýän täsiri hakynda bolyn kelam gurrun edilen o. Ýoksa Aman Murat, bu diýen meseleleriniz barada şo kurulýan guruluşlar bilen baglykda hökümetde mesele gozgolmaýan, metdugatda bu barada mesele gozgamak mümkinçiligi ýokmu Türkmenistanda? Şoň Türkmenistanda bu meseleler hakynda metdugatda gurrun gozgamak mümkinçiligi umuman ýok. Sebäbi aýdylşýaly biz bagtyarlyk zamanasynda ýaşaýas bedewady bilen öňe barýar. Şonuň üçin şoň Türkmenistanyň özüni bizawaş alim saýarlar da siýasy mahabatyň wagtçylary da Kaspiýanyň Türkmen kenarynyň hususan awazanyň ekologiýasynyň araslygy hakda dünýä nufgolugy hakda agyz zorluryp gurrun edýäle. Ýöne tebigatyň özü öz hakda dogrusul gurrun berýär. Meselem Kaspy deňizine kışlamaga gelýän kuşlaryň görnüşi de sany da soňky 6-7 ýyllykda duýarlykly derejede azaldy. Ine bir aýratyn misal tebigatyň aýratyn gözelligi hasaplanýan. Türkmençilikde awlamak günä iş faýlýan. Dünýäde flamingo ady bilen tanylýan türkmençe Kızılgaz ýa-da Kızılayak diýip adlandyrylýan odan gazlar soňky 7 ýylda Kaspy umuman kışlamaga gelen ok. Hatda misal üçin ýaly ýekece de Kızılgaz Türkmen kenaryna gelen ok. Ýa-da bolmasa Kaspynyň Türkmen kenaryny ýaňlarym deňiz duwlenlerini görse bolýar. Ine soňky 4-5 ýyllykda da deňiz duwlenlerim Kaspynyň Türkmen kenarynyň nirädir bir ýere sumat bolurlar. Şeýle misallarken ilim siýasatdym ýa tebigat bolup hakda adamlara gurrun berýär. Ýoksa Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly publisist Aman Murat Bugaýew bilen Türkmenistanyň siýasatçylyk we ekologiýa baradaky söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Gepler Azatlyk radio. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jeminiň leýärsiňiz. Türkmenistanyň siýasatçylyk bu baradaky söhbetimizi dowam etdirýär. Hepdeniň jeminiň inniki mehmany Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Harly. Hudaýberdini ýazgy Aman Murat Bugaýew bilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Ol Türkmenistanyň siýasatçylygynyň esasy problemasynyň ekologiýa meselesini, ýagny siýasatçylyk ýerleriniň ekologiýa taýdan arasynda däerligini öňe sürýär. Elbetde bu siýasatçylyk üçin daşary siýasatçylaryny çekmek üçin bu lokal bir bökdönüşlik bolup durýar. Sebäbi sogatly düşünjeli siýasatçylar ekologiýa taýdan arasynda ýerlere barmagy ymtylýarlar. Eýsem Türkmenistan şunça maýa çykardy siýasatçylyga. Indi Türkmenistan şu maýalaryny nädip ýerine dolap alyp biler, nähil mümkinçiligi bar, nähil çykargasy bar. Şu ýagdaýda Türkmenistanyň siýasatçy getirmekde. Türkmenistana diňe bir görnüşli siýasatçy baryp biler, olam şu ýurdu söýýän adamlar. Şol ýurt bilen gatnaşyk bolan adamlar, şol ýurtda öz garyndaşlary ýaşaýan adamlar. Eger biz alsak goňşy İran döwletini u ýerde milyonlarça türkmen ýaşaýar, Owganistanda da şolar ýaly milyonlarça türkmen bar. Özbegistanyň gaty köp türkmen ýaşaýar. Şol türkmenler baryp bilerdi. Ol türkmenler Türkmenistanyň ekologik zaýatçylyk barada da ýa Türkmenistanyň howa şertleriniň ekologik taýdan gaty zaýlanynyna da beýle bir üns berip baranoklar. Sebäbi olar şol ýerde oturan şu mehriban garyndaşyny, öz ýylini, öz biregini görmäge höwese adamlar. Bu da berdini Türkmenistan elbette daşary ýurtly turistler meselesinde de gaty serasap wiza bermekde bolan etnik türkmenler meselesinde hasam serasap diýen pikirler estilýär. Sebäbi nähil alada we şowur agdalylyk dörer ýurtda beýleki diýen ýaly bir alada bar ýaly synçylar aýdýarlar. Ikinji tarapdan bolsa Türkmenistanyň energiýa bahalarynyň aşağı gaçmagy bilen ykdysady kynçylyklar bilen ýüzbeýiz dur. Ikinji tarapdan hem şuňa ýaly aýdýan mümkinçiligimiz bar. Türkmenistan şu taýda ykdysat taýdan bir sagdyn pikirlenip şu öňkü psikolog päsgelçiliklerden geçip bilermi? Ýagny etnik türkmenleri Türkmenistanyň derwedesini gapasyny açyp bilermi? Siz şunu real hasaplaýaňyzmy? Edil häzirki döwürde açyp bilmez, muny real hasaplamak. Sebäbi şeýle ykdysady kynçylyk beýleki ýurtlarda da bardy. Men goňşy döwletler alýan, meselem Kırgızstan adam sany taýdanym ykdysady babatda da Türkmenistany diňeşdirmek üçin gaty bir amatly ýurt. Kırgızstanyň viza düzgünleri gaty ýeňilleşdirilen,
Kırgızstanyň aeroportuny düşün ýerinde saňa wizany satýarlar. Hiç ýyly çakylyk ýa-da beýlik bir çeklendirmeleri ýok. Saňa hiç bir ýere gol çekdirmeýärler. Şu raýonlary men barjak däl diýip gol çekmeli ýeriň ýok. Egerde ýanynda sen ýaragyň bolmasa, dokumentin düzü bolsa, şol aeroportuň özünden näçe günlük gerek bolsa, şonça günlük wiza alýan. Men şolar ýaly wizadan peýdalanyp Kırgızstana baryp gaýtdym. Isyk kölde de boldum. Şoň bilen birlikde başga adamlaryň barýanlygyny gördüm. Ýewropadan bolan adamlaryň nemis dilini gürleýärler, inglizçe gürleýärler. Şolar höwesine barýarlar. Emma Türkmenistan meselesinde ýagdaý gaty agyr. O taýdan çaklyk almaly, birnäçe sen anketa doldurmaly, birnäçe şertnamalara gol çekmeli. Oň daşyndan meselem egerde Türkmenistanyň bärik çagyrjak bolsaň, hatda bir adama aýtmaly däl zatlar bar. Meselem aylyk puluň näçe, senin bank hasabyňda näçe manat puluň bar. Şoňa çenli sen Türkmenistana hasabat bermeli. Näme üçin bermeli? Ýa-da pasport meselesini alyp görsek, şoň nusxasyny soraýarlar. Oň nusxasyny sen bermeli däl. Sebäbi ol başga bir adamyň eline düşdi, senin adyňdan kart almagy mümkin, bir ýere kepil geçmek hökmüne berilmegi mümkin. Ol bir jenaýat iş, ol hiç kime berilmeýär ol nusxa. Ýöne Türkmenistan onu talep edýär. Eger sen Türkmenistana gitjek bolsaň, öz pasportyň nusxasyny hökman suratda bermeli, hatda öz suratyňa bermeli. Şolar ýaly bir ummasyz kynçylyklar adamy Türkmenistanyň gaty sowuklaşdyrýar. Adam şu ýerde dogonyň bardygyna, garnaşyň bardygyna garamazdan bir hili şu toprakdan, şu ýerden senin göwnüň geçýär. Edim Hudaýberdi Türkmenistan şu päsgelçilikler aradan aýryp, şu çäklendirmeler aradan aýryp dogurdan bir sagdyn pikirlense, bu ýerde näme utjak ýa-da näme ýitirjek siziň pikirinizçe? Ýitjek zada ýokmy diýen ýöne utjak zat ilki bilene bir görüşmek mümkinçiligine eýe bolýar adamlarda şatlyk dörýär. Onu soňam islendik adam, islendik bir men baý adamlary ýa-da biznes eýelerini gözüňde tutamak ýöneköy adam, şolam Türkmenistana baryp geljek bolsa azyndan 5.000 Amerikan dollaryny çykarmaly bolýar. Azyndan sähel eliň açygyrak bolsa onu 10.000 dollar sen çykarmaly bolýan. Demek Türkmenistana her bir bar gaýdýan adam azyndan şu topraga 10.000 dollar taşlak gaýdýar. Hormatly dinleyijiler, ýazgy Hudaýberdi haly bilen Türkmenistanyň syýahatçylyk hem öňde duran päsgelçilikler barada söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem bu mesele barada siz näme pikir edýärsiňiz? Azatlyga ýazyň, telefon ediň. Gepler Azatlyk radio. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemin Owganistanyň türkmen diliniň öwrenilişi barada söhbetlen dowam etdirýär. Bu ýurtda türkmen diliniň 3-nji resmi dil hökmüne kabul edilenine ençe meýil boldy. Emma ýurtda türkmen dilinden sapak görüp biljek molumlaryň ýetmezçiligi edýäni gaýdylýar. Eýsem bu dören mümkinçilikden türkmenler nähil peýdalanýar. Kavulla kawarçymyz Şahmerdan Ulmurady bu mesele barada Jowzan Üniversitetinde türkmen dili gurundan bilim alýan Nurýagdy bilen söhbetdeş boldy. Bu söhbetdeşligi bilelikde dinläliň. Men adım Nurýagdy. Bir ýerde bilim alýam Jowzan welaýatynda. Men özüm 2-nji ýylym Edebiýat türkmeniň muhassillerinden bolan. Türkmen edebiýaty ugrundan Jowzan Üniversitetinde bölüm bar, şeýlemi? Edebiýat türkmeniň okudýum. 2 sana ustadymyz bar bilen günme-günden tarakky etip gelýär. Gelýärler, şamil bolýarlar. Edebiýat türkmeni halýarlar öz dilini piş akseler. Jowzan welaýatynyň üniversitetiniň türkmen dili departamentinde näçe okuwçy bar? Pelene 2-nji sınıfda bir 20 nefer var edi. Birincide şüplen saptyn amşuru bolan ýok, ondan soň ma'lum bolsa. Diňe departamentde 20 okuwçy bar. Pelene şahama. Awal atylan üçin köp adamlar alakasy ýok, bilem ýok, men köp muhassilleriň şoň üçin bir azdy. Öz ene dilinde okusa ýaşlar ilmi güýçli bolýar diýip aýdylýar. Türkmen dili departamenti açylyp dur, oňa türkmen ýaşlar näme kızyklanma bildirmeýär. Men pikirimçe ilki başlana atraf welaýatlaryň köprak muhassilleriň habary ýok. Soň köprak muhassiller hal ýok, iqtisad diýip ýa bir tip diýip injeneriýa okuýsalar. Adam ýokary numara gerek, bir tede doglarlar bar, köşetýär, çykýar ketde departamentlere. Bir tede lawan numara kemal bir netije bolýar, soň şu bir netije bolan oglarlar bolsa saptynam etjek bolup gelýär, o ýandan ýokardan soň ady saptynam bolup gelip bilen ýok. Türkmen dili departamentinde ustadlar gowy bilim berýärmi? Bolýar şiflen orahan bir mawdymyz ýok bilen birlenjisinde
köprak köşüş etdik. Awal semesterimizde orakan bir okuw bolmady, ikinji semesterimizde köp ýaşydy. Bir edebiyat ýa bir ustadlamysam bir türkmen edebiyatdan çykanda da özbekden çykan orakan bir mawatlar ýok. Örböden gördi ustad enak diýip ýa bir ustady nazary diýip şu ustadlardan mawat jemlap gelip ýaxşy öze bolýar. Ýaxşy talim berýärler. Gepleşik taýinlap azatlygy ýetiren Şaýmerdan uly Murady. Hormatly dinleyijiler, şunun bilen hepdäniň zemini geçirip tutarýar. Ýene-ki efir dostluklarymyza şenlik hoş, saglykdyk we azatlygyň tolkunlaryna galyň.